Hä, baş etgipdir, boş bolýar diýdi agam. Hydyr. Men diýendendir. Meň pikirimde. Hä, gelşe näme diýýäň? Maşgalasyny siz. Dälmi? Hä, göze görünjek bolýaň, düşündim. Baý aga diýilýär diýýär, agamjan. Sowgadyny beräý, ýaňky gowy kommentariý berene beräý, beýleki gelneje boş diýilýär diýipdir sebäbi. El şarpalyň mähribanlar Bakamedia şou sahnamyza çagyrýas. Bu günki dabarany men alyp barýan Hydyr ony instagramda bellemegi unutmaň. Ýedinstweny bratok surata düşdi seň üçin minnetdarlyk bildirýän A modelini. Dizet! Agam Dizet bilen şu gün irdenki bolan wakany ýatlatjak. Dizediň konsertine gelen gyzjagaz Dizediň özüni görüp tanamady. Sebäbi Dizet 25 kilo horlandy. El şarpaly. Nesip bolsa indiki ýyl 2027-nji ýylyň. Şo wakany gowy edip aýdyp beräýdä. Hä sen gyssanýaň Mähriban dostlar, irden bir şeýle bir waka boldy. Biz otyrdyk şu taýda, onnoň biziň konsertimize gelen bir gyzjagaz bar, ady tanamok. Ba ba şu otyr şu wagt. Geldi-de, Oý, Emin eken diýdi, Emin bilen surata düşjek bolup fotoapparady meň elime berýär, düşdüňmi? Dizedi suratçy Özem, Nirä geldiň diýýär, Dizediň konsertine geldim diýýär. Awa Dizedi tanamady çaga. Horlanypdyr sebäbi Hydyr, at dakma. Ýok sen agam ýene 25 kile ýene aýyrsaň agam şu gidişiňe 25 kile aýyrsaň 20 ýyldan sen agam nesip bolsa 60 ýaşaýaň şeýtseň. Nesip bolsa sag.